Aşgabat ýanwaryň başyna swap bilalyşy esasyna Iranyň üstü bilen Azerbaýjana gazy bermegi wagtlaryň besetdi. Iran, Türkmenistan we Azerbaýjan üç taraplaryň alalyşygyň töweregindäki meseleler boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Iranyň media serişçileri 7-nji ýanwarda ýurdun Newt ministrligi bilen ilteşikli milli gaz kampaniýasyna salgylanyp türkmen gazynyň Iranyň üstü bilen Azerbaýjana iýdirilmeginiň wagtlaryň togtudylynyny habar berdi. Iran mediasyna görä Türkmenistan we Azerbaýjan gazy bermelerini gaýtadan dikeltmek uğruna gepleşikleri geçirýärler. Ýöne Aşgabat bilen swap bilalyşygynyň möhleti udoldurmasa, Azerbaýjan 2024-nji ýylda Türkmenistanyň gaz import etmezden oňuşup biler diýip Interfax habar agentligi bir Newt gaz pudugynak çeşmesine salgylanyp 10-njy ýanwarda habar berdi. Türkmen Okut News neşrine görä Türkmen tarapy Azerbaýjana iberilýän tebii gazyň bahasy boýunça ulalyşyp bilmeýär. Iran International neşrine görä swap ulalyşygynyň besedilmegi gyş pasyny Iranyň demirgazyk sebitleriniň gaz üçinçiligini kynlaşdyrýar. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki media serişçileri swap ulalyşygynyň töweregindäki meseleler boýunça habar bermeýär. Türkmenistan, Iran we Azerbaýjan 2021-nji ýylyň noýabryna üç taraplaryň gaz swap ulalyşygyna gol çekdi. Bu ulalyşyga laýyklykda Türkmenistan günnelik 5-6 million kub metr, her ýylda takminan 2 milliard kub metre çeni türkmen gazyny Iranyň üstü bilen Azerbaýjana berýär. Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda göni gazy geçiriji ulgamlary ýok. Üç ýurdun arasyna swap bilalyşy 2022-nji ýylyň ýanwaryna güýje girdi. Bilalyşyň ilkinji ýylyna takminan 900 million kub metre gulay türkmen gazy Azerbaýjana eksport edildi. Türkmenistan bilen Iran arada ýyllyk kuwat häzirki wagtda 20 milliard kub metre çen gazy geçirmäge uky bolan iki sany geçiriji ulgamy bar. Körpeji Gurtguýy gazy geçirjisi 1997-nji ýylda, Döwletabad Sarag Sangıran gazy geçirjisi 2010-njy ýylda işe girdildi. Energiýa howpsuzlygy boýunça Britaniýaly bilermen John Roberts 11-nji ýanwarda Atyk radiosyna beren interwýusyna Türkmenistanyň Azerbaýjana gaz iýbermelerini togtatmagynyň sebäplerini düşünmegiň ören çetinligini gurrun berdi we bu ýagdaýyň ýurdun energetik hyzmatdaş hökmüne ygtybarlylygyny kölege salýanlygyny aýtdy. I find it absolutely impossible to understand. Because logically, if Turkmenistan... Men muňu düşünmek düýbinden mümkin däl diýip hasaplaýaryn. Sebäbi, mantyk taýdan seredenimizde Türkmenistan çyny bilen öz gazyny ýylyp azarlary, Türkiýeden aňyra Ýewropa ýurtlaryna iýermek isleýän bolsa, ol Azerbaýjan bilen hyzmatdaşlygy mätäç. Şonuň üçin Azerbaýjan bilen arada dawa näme gerek? Bu ýagdaý hiňe gelmeýär. So why have a dispute with Azerbaijan? It doesn't seem to make sense. Diýip ekspert aýtdy. Türkmenistan köp ýyllyklaryň dowamyna hazır üstü gazy geçiriji tassamasy arkaly öz gazyny Azerbaýjanyň üstü bilen günewatar bazarlaryna çykarmagy gyzyklanma bildirip gelýär. Şol bir wagtda Türkmenistan swap bilalyşyklary arkaly Iranyň üstü bilen Iraga ýylda 9 milliard kub metr töwereg gazy bermek babatyna ulalaşdy. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi dekabr aýyna türkmen gazynyň Iranyň üstü bilen Türkiýe hem iýdirilmeginiň maslahat edilendigini habar berdi. Iranyň Newt ministri Javad Owji 2023-nji ýylyň iýulyna öz ýurdunyň Türkmenistan bilen ýyllyk 10 milliard kub metr möçberini türkmen gazyny import etmek babatyna ulalaşygy meýilleşdirýändigini oglan etdi. Şol bir wagtda Iran Azerbaýjan bilen aradaky gazy geçiriji ulgamynyň ýyllyk kuwatyny 5,5 milliard kub metre çene çykarmaga çalışýar. Something else may have happened that triggered the Turkmens who tend to use... Türkmenistany Azerbaýjan ugru boýunça gaz üçinçiligini kesmäge itiren başga bir sebäp bolan bolmaly. Türkmenler öz isleýän zatlaryny almak üçin ýa-da almaga tinçmak üçin gaz sowdasyny täsir güýji hökmünde ulanmaga çalışýarlar. Bu bolsa problemalary ýol açýar. Türkmenistanyň Irana we Azerbaýjana gaz bermekde ygtybarlylyk babynda awraýy ýokary däl. In terms of reliability of delivery to Iran and to Azerbaijan. Diýip Roberts aýtdy. Türkmenistan suud edilen gaz gorlary boýunça dünýäde öňüne barjy ýurtlaryň hatyryna girýär. Döwlet başlyklary 2023-nji ýylyň dowamyny tebii gaz eksport ugurlaryny artdyrmak ugruna tagalla etdiler. Media maglumatlaryna görä 2023-nji ýylda Türkmenistan Iranyň üstü bilen Azerbaýjana 2,16 milliard kub metr tebii gaz eksport edipdir. Bu bolsa iki ýurdun arasyna gaz sowdasynyň 3 esle töweregi ýokarlanyny görkezýär. 2023-nji ýylyň noýabr aýyna Azerbaýjanyň Sokar döwlet Newt kompaniýasy Aşgabatda özüniň idarasyny açdy. Bu çäre
Türkmen mediasyny iki ýurduň arasyny ösdürilýän ysgynşykly gatnaşyklara mysal görkezildi. Türkmenistan we Azerbaýjan 2021-nji ýylyň ýanwaryna iki ýurduň arasynaky dostluk uglevodorod ýatagyny birlikde özleşdirmek boýunça ýylalaşyk gazandy. Şeride Türkmenistan, Azerbaýjan we Türkiýe bilen hem tebigat eksportlaryny giňeltmek boýunça üç taraply informatda gepleşikler alyp barýar. Britaniýaly energetika bilermen Türkmenistanyň Azerbaýjany gaz üçinçiligini kesmek bilen Iranyň demirgazyk sebitleriniň energetik üçinçiligini hem kynýygyna goýanlygyny gurrun berdi. İran, Azerbaýjan we Türkmenistan aradaky üç taraply ýylalaşyk esasyna kabul edýän türkmen gazy bilen özüniň demirgazyk sebitlerini gaz bilen üçin edýär. Deň meçberlerde öz gazyny Azerbaýjana berýärdi. Iran will have to make up for it by putting more gas into North. İran özüniň demirgazyk gündogry sebitlerine has köp gaz iýermek arkaly emele gelen bu ýagdaýyň öwüdini dolmaly bolar. Northeastern Iran. Deyip Britaniýaly ekspert aýtdy. Türkmenistan İran ugur boýunça eksport edýän tebigat gaz serişdelerini mundan ozal 2018-nji ýylda hem gyş pasyna kesipdi. Adatyk radio Türkmenistanyň Iranyň üstüne Azerbaýjana gaz üçinçiligini kesmeginiň mümkin bolan sebäpleri barada Türkmen Gaz döwlet konserniniň tesbir alyp bilmedi.